Mari vilayetinin tas ähli etraplarında prokuratura işgärleri paltaçı ve gallaçı dayhanların kärinde yerlerinde derňewleri geçirýärler. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. Prokuratura işgärleri dayhan birleşikleriniň başlyklaryny hem ýanlaryna alyp, dayhanlara bölünip berilen kärinde yerlerinde buğdoyun ve gowaçanyň talaba laýyk eklendigini ýa ekilmendigini barlaýarlar. Barlygçylar kärenetçiler hem ekin meýdanlaryna çağırýarlar. Olar ellerine planşet alıp değişli ekin meydanyň näçe gektaryna buğdoy ýa paýta ekilendigini deňeşdirýärler diýip marly kärenetçi gurrun berdi. Derňewçiler kärende yerleriniň bir bölegine mekkejeben, gawun, garpyz, kädi ýa-da noýwa ýaly ekinleri eken daýhanlardan bu ekinleri desine söküp aýyrmagy we yeri tekizlemegi talap edýärler. Biziň näme ekenimiziň tapawdy ýok. Biz plan borçnamasyna gödeňine tutulan galla we pawta hasylyny döwlete tapşyrýarys diýsek-de barlygçylar bu bizi gyzyklandyran ok gök bakça ekinleriniň ählisini söküp aýryň diýdiler. Dip kärenetçi dayhan aýtdy. Türkmenistanda dayhanlar döwletiň bölüp beren kärende yerlerinde şertname esasında gowaça we buğday ýaly döwlet tawşyrygyna girýän owa hojalyk ekinlerini östürüp ýetişdirýärler we ýygnalan hasyly döwletiň kesitlen nyrhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Döwlet dayhanlary owa hojalyk tehnikalary we mineral dökünleri bilen yeňillikli üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne kärenetçileriň ençemesi özleriniň suw, dökün, tehnika bilen wagtly-wagtynda üpçün edilmeýändigini, munyň gowaça we galla hasylynyň pes bolmagyna getirýändigini aýdýar. Olaryň sözlerine görä daýhanlar bu hasyl esasında diňe çykdyjylaryny ýapyp bilýärler. Olar girdeji almak üçin kärenne yerleriniň bir bölegine beýleki gök bakça ekinlerini ekmäge mejbur bolýarlar. Biz 70 hektar yeri 99 ýyllyk kärendesine aldyk. Geçen ýyl bu ýere ekilen gowaça we galla hasylyndan girdeji görüp bilmedik. Ýöne kärende yerleriniň bir bölegine gök bakça ekinlerini eken kärendeçiler şol ekinleriň hasabyna biraz çykdyjylaryny ýapdylar. Indi bu ýyl bizem yeriň 30 hektaryna buğdoy, 20 hektaryna paxta, 20 hektaryna mekkejowen, kädi, pomidor, noýwaly ýaly ekinleri ekip, geçen ýyldan galan bergilerimizden çykjak bolýardyk. Ýöne bulon puja çykdy. Indi kärende yerimizi tapşyryp Russiýa ýa Türkiýa islemäge gidäýmesek, bu ýerden hem girdeji almaz ýaly etdiler. Dip başga bir marly kärenetçi belledi. Adatlyk ýokarda aýdylanlar barada Mari vilayet prokuraturasyndan kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 5-nji iýulda telefon arkaly eden synançyklary netije bermedi.